Partiyası tarapyndan yurdumuzdaki ýokary hujalar bilen ýygjam hyzmatdaşlyklar alyp barilýar. Häzirki wagtda Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Arkaratnaşyklary instituty, Türkmenistanyň inженер технiki we ulug kommunikasiýalar instituty, Türkmenistan telekommunikatsiýalar we informatika instituty, Ýagşygeldi Kakaýew adyndaky Halkara Neftgaz Üniversiteti, şeýlede halkara sanperior ilmler we ösüş üniversiteti bilen birlikde dürli çäherler alyp barýar. Olaryň arasynda ýaşly telekeçiligi çekmek, olary geljekdäki öz hünärlerini telekeçilik ýoluna, adam basan pursatlaryna değişli maslahatlar bermek çäherler alyp barýar. Ýurdumyzda döredilen ýaş alymlar geňeşiniň alyp barýan taslama sergilerini bizim partiyamyzyň agzalary, wekilleri gatnaşyp, ol taslamalara değişli bahalar berip, gerekli olan ýagdaýynda telekeçiligi ilkinji ädim materialy değişli goldawlaryny, değişli mümkinçilikleri döretmek üçin öz değişli meýilnamalaryny alyp barýar. Ýaşanyň oýlap tapan taslama işleri, Türkmen taslamalaryň biri, mysal Türkmen ýaşlarynyň dürli ýokary hujaýlaryna bilim alan Türkmen ýaşlarynyň bilelikde emele getiren ýol bilet okuw platformasy. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan maksatnamasy esasynda şondan höweslenip bir dören taslama. Häzirki wagtda bu ýerde bu taslamada 30-dan gowrak meýletin Türkmen ýaşlary bu online platformasynda barlyk görnüşde okuwlary ödürleýär, dürli möhletli okuwlary töleksiz ýagdaýda istenlik raýatlara ödürleýär. Bu okuwlaryň arasynda daşary dilleri, kompýuter tehnologiýalary, onuň mali ykdysady değişli grafik dizayn, onuň branding bilen baglanşykly okuwlary häzirki wagtda isleýän ýaşlara online görnüşde töleksiz ýagdaýda ödürlenýär. Bu platformanyň elbetde geljekdäki maksady ýurdumyzyň sany bilim ulgamyna geçmek baradaky öňde goýan maksadyna öz münasip goşandyr goşmak. Şol taslamada bizim Senatçylar Telekeçiler Partiýasynyň Aşgabat şäher komiteti öz değişli goldawlaryny, maslahatlaryny berýär, bermene dowam edýär. Türkmenistan Senatçylar Telekeçiler Partiýasy tarapyndan yurdumuzdaky ýokary hujaýlar bilen ýygjam hyzmatdaşlyklar alyp barilýar. Häzirki wagtda